Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Hemmejaňyze salam. Men Altın. Habersız kalma gepleşigimiziň 307-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bilişiniz ýaly media tamy eýýäm 6 ýyldan gowrak sizi täzeliksiz goýanok. Ýagny 6 ýyldan bäri YouTube'da hili gowy kontent ýükleýäs. Inni aramyzda kanalymyza täze gelenler bar bolsa, siz hem kanalymyza agza bolun we hepdäniň täzeliklerinden habarly bolun. Bu hepde 5 täzelikler jemlenni. Ýekece like-am bassaňyz men uje bilýän. Ona näme täzeliklere başlalymy? Klip täzeliklerine başlaýas Met Nazarow feat Jelil. Menne Ken. Aslında bularyň çykarýan aýdymlary hit bolýady. Ýöne bu aýdymy hit bolarmy bilmedim de. Sen deli yok, gece varsam bana nakmı, havaya yok değil. Bitti battı bafyam, men vur diş qıfyam, hayp gerekmi aydan. Farhat Öräýew bilen Gunça Çalaýewa janymy ýakdy. Söýür ýaly her görünüm, şu zatlary bek belli, diýenlerimi ýaz kelle. Şu bolşum bilen oňay, ýadan bolsaň onna, daway. Waq oý janymy ýakdy, kenidin albat. Enniki klip täzeligimiz Bagtyar Allaberenowdan Näme günem. Bagtyar son kubat aktiv täzelik ödürleýär we klipim senariýaly. Näme günem, çandan seýenimmi, sen gawy bilýän, çandan seýenimmi, seýeni seýmen, batlama inni, diýsem sen gülýän. Jelil'in ýene bir täze klip Türkmen gözeli. Aslında bu aýdymyny TikTok'da ýükläpdi. Ine de klipini hödürledi. Elimde bile, toy koyduğu bede, bahtına bele, gelye Türkmen giydi, kadından bede, gül yaka bede. Inniki täzeligimiz Ahmet Şat, Novit, Tez Naş, Sama aýdymyna täzeden klip hödürledi. Aslında bu aýdymy öňden bar. Но ведь ты знаешь сама, что люблю только тебя. Ты не забывай меня, прошу, малыш, тебя. И в этот печальный день прощаемся с тобой, тебя с тобой. Halipa Dowran Saparow täzece klip hödürledi, yitip barýar. Klipin başynda aktör şey diýär. Bu klipini nerden tapdyňyz? Hakykatdan nerden tapdyňyz? Olmadık. Olma yaxşı. Kim verdi bunu? Görün akma klip düşüp berdi. Niye eyladı? Baksan oğlan da bu nemele karşıdan geldi. Neme karşı? Sen aydımsa. Tanıdın mı? Ellerimde gitaram, dilimde akın alam. Bak benim ömrüm bir yere gidip var ya. Hey, ellerimde gitaram, dilimde akın alam. Bak benim ömrüm bir yere gidip var ya. Begocan Oğlum adlı klibini YouTube kanalında paylaştı. Canlı sesi Halipa Aksaparow'dan täzelik gitar aýdymlary. Atam şehit yerdi il günüňi alda. Gezmegen dünyada gezmegen balam. Ağlasaňam derdim yanımda ağlap. Namartdan gözü ýaşy. Ekskluziv täzeliklerine gelenmezde media tema bolup Jahan Bagşynyň Nädip söýün aýdymyna klip düşürjek bolýar we belki ýa-da görensiňiz. TikTok'da Jeytinur Jahanyň täze jaýyna bardy we klip barada maslahatlaşdylar. Ýakynda sömkolary başlarlar. Hallo, Heinz. Gelin o. Daha şimdi. Günlük yedene de bu. Daha geleli kakak yoruldu.
Empo şahacığına başlayas Resul Sahatov bilen köni güzel aydymyna täzeden can beripdir ve bu aydymy TikTokda gow ýöreýär. Maksatlı kömül içine bir rabıt can girdi. Müjgeler hancardı, olgaşı keman girdi. Endiki empo çaydymy Batır Çapaýdan Mihman Gyz. Yine bir aydym Cuma Murat Kasimov YouTube kanalından gözelim. Goryan şarjıklarımızın biri könileri yatla şarjığına. Bilbil sesimiz ve Şamrat bilen başlayaz. Yalnız. Bir yanımda geçen zaman yüreğimde galli arman. Bir yanım sen, bir yanım men. Bu sevgilim derdi yaman. Akvalımda görmedim men bu sevginin lezzetini. Men çekmeli bolmadan bu durmuşum niyetini. Yeni bir könileri yatlalı Esti Fit Esti Sevgi. Sevgide hiç günah yok, dine yürek günahli. Dünyada hemme münasiptir bolmağı. Bağıtlı ya bağsız bolmak. Dine ıkbalı bağlı, durmuşun lezzetini bilmeğe. Hemmeler münasip şartlanmağı. Inni gelýär tesirleri okuma şarjymyzda. İlkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Serdar. Altın Lüblü bet alyp barýan Jeytnur bet däli däden fanady. Tesiriniz üçin köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Maksat Halmuradov. Salam mejitamy hemde altın. Gowmy ýagdaýlaryňyz Google sorap bermesini goýdum ýa başga kanalda sorap berýärmi? Google birazatlyk sorap bermesini goýdy. Garşyňyza täze proýekt bilen nesip bolsa ýakyn wagtda geler. Endiki tesirimiz Han. Men altın jana ýürüýte seni görmek üçin girýän YouTube. Ay köp minnettar. Yeni bir tesirimiz Allahkov. Amalya bilen Gyzylgul aýsyn diýenler like kıskanma, basın. Sonuçta hepimiz insanız, barış olur. Ne bileyin, ne olkisi duyat ederim ki. Inni gelýän soňky tesirimizi Nowruz ýaýlasy. Salam mejatama, bizden hem size ullakan salam. Dostlar, bu hepde täzelikler nätti ve içinde has köp haýsyn haladyňyz tesirlerde belläň. Men bolsa şeýlelik bilen bölümi jemleýän. Inniki bölümde görüşýänçä özüňizi gowjy seredin. Hoş, sag bolun. Men gelýän bu ses başlaýar uştaýdy. Şu siňeklerim uçup ünsün bölýärdi. Bego can. Nur yağdı. Yok, nur yağdı gelmesin. Ekskluziv. Ay gözüm. Değil o menni. Yün yanlışı. Yo nur yağdı değil mi resk? Aydan çok eğlence. Sağ olasın, mehribanlarım bilen. Perfect.